Salam, Atavatan TV YouTube kanalının mehriban tomoshaçylary. Atavatan TV'de faýlanan habarlar. Habarymyzyň 2024-nji ýylyň 31-nji ýanwaryna kyfanynda. Arkadag we Aşgabat şäherlerini elektrik otly birleşdirer. Türkmen wekiliýeti Brüsselde iki taraplan gepleşikleri geçirdi. Türkmen ilçisi Katar'ın ministri bilen doşdy. Türkmenistan Gazagystan bilen doşlar ýaly habarlar Twitter'ýar. Hormatly tomoshaçylarymyz, geliňini bolsa habarlarymyz bilen haf giňişleýin tanışyp olaly. Arkadag we Aşgabat şäherlerini elektrik otly birleşdirer. Türkmenistan ilkinji elektrik otly Arkadag şäherini we Aşgabat şäherini birleşdirer. Bir nokatdan beýlekine bary ýok 18 minutda baryp bolar. Bu taslima barada şu günde Russiya Federatsiýasynyň Rossiýska Железная дорога açyk paýdarlar jemgyýetiniň baş direktorynyň ornwasary Pavlowyň ýol başçylygyndaki wekiliýet bilen Türkmen demir ýolları agentliginiň başlygy Atamradowyň arasynda geçirilen gepleşiklerde bellenildi. Duşukda taraplar Demirgazyk Günorta halkara ulug geçelgesini öpdürmek meselelerini aralyp maslahatlaşdylar. Hususan Gyzlarbatdaky awtolog awatlaş zawodynyň durkuny täzelemek we ýeketek logistik operatory döretmek meselesi boýunça pikir alışdylar. Bundan başga-da hyzmatdaşlyk puwtalandyrmak üçin Russiýanyň demir ýol edarasynyň Türkmenistan wekilhanasyny açmak we Russiýanyň demir ýollary kooperativ universitetinde Türkmen demir ýol işgärlerini taýýarlamak meselesine garaldy. Gepleşikleriň netijesi boýunça gazanlan alalaşyklar esasyna bir näçe şertnamalary gol çekildi. Rossiýska Железная дорога açyk paýdarlar jemgyýetiniň wekiliýet agzalary Ahal welaýatynyň Faragy etragynyň çäginde ýerleşen Faragy stansiýasyna hem baryp gördüler. Türkmen wekiliýeti Brüsselde iki taraplan gepleşikleri geçirdi. Türkmenistanyň ministrler kabinetiniň ýanynaky ulug we kommunikasiýalar agentliginiň baş direktorynyň ornwasary Batyr Anaýewiň ýol başçylygyndaki Türkmen wekiliýeti Belgiýa padşahlygynyň Brüssel şäherine geçirilen Ýewropa Birleşiginiň global getibey başlangyjynyň maýdarlar forumynyň çäginde bir näçe duşuklar geçirdi. Türkmen wekiliýeti Ýewropa Birleşiginiň ulug boýunça komissary Adina Veliyan, Ýewropa Maýa Goýun Bankynyň vice-prezidenti Teraza Çervinskaya, Qırğızstanyň ministrler kabinetiniň başlygynyň ornwasary Bakyt Torabayew, Latviýa Respublikasynyň ulug ministri Kaspar Sprishkenis, OPEC gaznasynyň Merkez Aziýa we Günnäger Ýewropa, Ýakyn Günnäger we Demirgazyk Afrika boýunça sebitleýän direktory Musab Alamar we Arterail kompaniýasynyň wekilleri bilen aýratynlykda duşdy. Ýewropa Birleşiginiň ulug boýunça komissary Adina Veliyan bilen geçirilen duşukda Türkmen taraplarynyň başlangyjy bilen Ýewropa Birleşigi we Merkez Aziýa ýurtlarynyň ulug düzümleriniň wekilleriniň arasynda ulgamlaýan esasy iş duşuklarynyň geçirilmegi maslahatlaşyldy. Şeýle hem taraplar bu duşugy ýakyn wagtda geçirmek barada alalaşyk gazandylar. Ýewropa Maýa Goýun Bankynyň vice-prezidenti bilen geçirilen duşukda Ýewropa Maýa Goýun Banky bilen Türkmenistanyň arasynda hyzmatdaşlygy ýoly goýmak mümkinçilikleri öwrenildi. Hemde Türkmenistanyň ulug ulgamyny Maýa Goýunlyga çagyryldy. Ýewropa Maýa Goýun Bankynyň vice-prezidenti öz gezeginde Türkmenistanda bar bolan dürli ulgamlardaky taslamalara gatnaşmak we iş alyp barmak uly işgärleriniň bardygyny tasdiklady. Ýewropa Birleşiginiň global getibey başlangyjynyň maýdarlar forumynyň çäginde duşenbe güni geçirilen duşuklaryň dowamyna Türkmen wekiliýeti daşary ýurt kompaniýalarynyň wekillerini Türkmenistanyň ulug mümkinçilikleri bilen tanışdyrdy. Bundan başga-da duşuklaryň dowamyna daşary ýurt kompaniýalarynyň wekilleri Türkmenistanyň iş alyp barmagy uly sebäpleriniň bardygyny tasdikladylar. Ýewropa Birleşiginiň global getibey başlangyjynyň maýdarlar forumy şu ýylyň 29-30 ýanwar aralygynda geçirildi. Bu çäre Ýewropany we Merkez Aziýany 10 günde hemde ondan hem az wagtda özara baglanşdyrýan Hazırys ulug geçelgesini multimodal döwrewap bäsleşige ukyply, durnukly, öňden çaklap bolýan tez hereketli geçelge öwürmekdäki uzak möhletleýän maksatnamalara gönderildi. Türkmenistanyň ilçisi Katar'ın ministri bilen doşdy. 2024-nji ýylyň 30-njy ýanwaryna Türkmenistanyň Katar döwletindäki ilçisi Seyit Mehmedowyň Katar döwletiniň bilim, terbiýe we ýokary bilim ministri hanym Buthayina bint Ali Al-Jabr Al-Nuaýmy bilen duşugy boldy. Bu barada Türkmen ilçihanasy habar berýär. Duşukda özara gyzyklanma bildirýän iki taraplaryň hyzmatdaşlyk meseleleri aralyp maslahatlaşyldy. Hususan ilim bilim puwdawyna hyzmatdaşlyk etmek boýunça hökümetdary ähdnamanyň çarçuwasyna iş alyp barmaklygyň ýollary we ara gatnaşyk gurmak mümkinçiliklerini garadylar. Türkmenistan Gazagistan bilen duşur. 14 martda Türkmenistanyň we Gazagystanyň futbol boýunça milli ýygyny toparlarynyň arasynda dostluk duşugy geçiriler. Bu barada Gazagystanyň futbol federasiýasynyň medeniýet gullugy habar berdi. İki toparyň tälimçileri ýetip gelýän duşugy saýlama oýunlaryna taýýarlygyň tapgyrlarynyň biri hasaplaýarlar.
Türkmen futbolçuları 21 martda Tehran'da ve 26 martda Aşgabat'ta geçirilecek İran'ın milli yığınası bilen 2026 ýyllaky Dünya Çempionatynyň saýlama oýunlaryna taýýarlanýar. Gazak Topary bolsa 21 martda Afinada geçirilecek Gretsiýanyň milli yığınası bilen 2024 ýyllaky Ýewropa Çempionatynyň play-off tapgyryna taýýarlanýarlar. FIFA'nın reytingine göre Türkmenistan 141. Kazakistan olsa 100. yerde yerleşýär. Toparlar hem 3 göbek duşdy. 2 oýunyň deň hasap bilen tamamlandy we bir ýeňişi Kazakistanyň topary gazandy. Mehriban tamaşaçylarymyz, saýlanan habarlarda feýtirmek bilen habarlarymyz şulardan ibaret. Şeýle hem saýtymyzdan özüňize gerekli peýdaly maglumatlar okumak isleýän bolsaňyz, Atabatan Türkmenistan Halkara jurnalynyň atabatanturkmenistan.com saýtyndan okap bilersiňiz. Gepleşiklerimizin indiki sany görüşençek hoş, sag bolun.